Arkadaş şäheriniň Polatly binasynyň ýanyna meydança bütün dünýä saglyk güni münasibetli sagdynlyk ruh welentliň gözbaşydyr diýen at bilen geçirilen köpçüliklerin welosipedli ýürüýüşiň badalgyny okudyny. Şäheriň ýollaşçylary, bilim, saglyk goruş, sport ulgamynyň wekilleri, jemgyçilik guramalarynyň işgärleri, talip ýaşlar, köpçüliklerin habar beriş teristleriniň wekilleri hemde arkadaş şäheriniň ýaşaýjylary ýygnandylar. Köpetdaň iteginäki tebigatyň azaýyp günjögünde ýanglanan aýdym taýlan uwady udaklara ýang salyp, göwünlere häzirki wagt dowam etýän bahar patynyň gözelliginiň gaýtalanmajak görküni bagş etýär. Sagdyn durmuş ilhamyna diýen aýdym, bütün dünýä saglyk güni münasibetli geçirilýän köpçüliklerin welosipedli ýürüýüşe gatnaşmagy himmeleri gönükdirilen çağırış bolup ýanglanyp, sagdyn durmuş ýörelgeleriniň bilin iri watanmada, gahrman arkadagymyň ýoly goýan asylly başlangyçlaryny berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarymyň üstünlükli dowam etmegi netijesinde barha rowaşlanýandygyny dawarlandyrdy. Goğun halkynlarza aýdymlardan uruklanyp kalplar joşgyny betlenen köpçüliklerin welosipedli ýürüýüşe gatnaşçylar agdyberlik bilen ýola düşdiler. Olar bellenen ugurlar boýunça hereket edip, ýol uguryna sagdynlyk kerwenini emele getirdiler. Hereket etmek, gezelençleri amala aşyrmak hemde boş wagtyň peýdaly we işen geçirmek üçin ajaýyp teriste bolan welosiped ulagyň ekologiýa taýdan iň arasy görnüşi gataplanýar. Hemde sport ulagy hükmünde uly meşgurlygy eýeder. Bütün dünýä saglyk gününe köpçülik bolup, bu ulag arkaly hereket etmeň däbi öwrülmegini gadanmak, jemgyçilik ötüşiniň kämilligini üçin etmekde. Öňe tarap ädilen uly ädimdir. Gahrman arkadagymyň başyny başlan jemgyýetiň täze ekologiýa medeniýetini kemaly getirmäge gönükdirilen bu ajaýyp we peýdaly däpler halkymyň uly gollawyna hemde halkary derejetine giňden makullanmagyna eýe boldy. Sagdynlyk şähereti hökmünde köpçüliklerin welosipedli ýürüýüşiň arkadagy şäheriniň giň arasy we töweregi ajaýyp, owudyn detgalardan ibaret köçeliň ugry boýunça alınıp barylmagy himmelen ünsün çekýär. Çünki muňa özi arkadagy şäheriniň gözelliginden lezzet almagy da ajaýyp mümkinçilik döretýär. Ýürüýüşe gatnaşçylaryň bilent ruhy bahar patynyň ajaýyp günniň seheriniň hoştaplygy bilen ýakymly saýlaşyp, ruhyny öterji tämirlik, kalplaryny ornaşan welosipedçiler şäheriň akan heýkeliniň öňündäki meydança gelende bu ýerde medeniýet we sunudy saatlarynyň şowgunly çykyşlary ýaýbanlandyrly. Bu ýerde dörejilik satlary sagdynlygyň çeşme hökmünde sportyň peýdatynyň waspyny ýetirdiler. Şäher gatnaşçy ýyllaşlarymyz berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bu meseleniň Türkmenistanyň durmuş ugurly döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýandygyny, şoň bilen baglykda häzirki döwürde ýyl watanmyda giň erme eýe bolan köpçüliklerin bedenteri sagaldyş we sport hereketini ötürmäge aýratyn ünsürlýändigine dolu göz ýetirýärler. Sagdynlyk kerweniniň ýydy ödülmeýän udyň hatarynyň dowamly hereketi oňa gatnaşçylary arkadagy şäheriniň Abanaýew köçetiniň Günnogor tarapyna getirdi. Bu ýerde arkadagy şäheriniň sport müdürliginiň turgunlary görkezme sport çykyşlaryny ýaýbanlandyrdylar. Ýerine ýetirilen we görkezlen çykyşlar hormatly prezidentimiň ýolaşçylygyna, ýaşlyň saglygyny goramak hemde bedenteri we sport hereketini ötürmek babatda döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň futnamatyny öwürli. Şäher gatnaşçylaryň barýan ýolunyň ugry arkadagy şäheriniň maliýe toplumynyň öňündäki meydança geldi. Köpçüliklerin welosipedli ýürüýüşiň geçirilmegi münasibetli şäherde sowda we saglyk nokatlarynyň işem ýoly goýuldy. Adamlar gerekli önümlerini esasan suwsuzlygyny gandyrmaklar üçin arasy suwlardan alýarlar. Bu bolsa adam aradaky aladanyň ýene de bir misaly bolup ýüze çykýar. Welosipedli ýürüýüşe gatnaşçylary aýdym taýlanýaçlara fin edip, köpçüliklerin welosipedli ýürüýüşiň pellehany nokudy hökmünde keskitlenen arkadagy şäheriniň häkimliginiň ýanynaky pellehana geldiler. Keskitlenen bir neçe kilometr aralygy geçip, pellehana gelen welosipedçiler ekologiýa taýdan iň arasy ulagyň çarkyny dowamly aýlamak arkaly ýerine ýetiren ýerke saglyk maşgylaryny ruhwelentlik bilen tamamladylar. Davraly sport sagdynlyk şäherleriniň çäýäklaryna hormatly prezidentimiň hemde gahrman arkadagymyň himayet gollawlarynyň we görkezýän nufgulyk görelmelerinden uruklanyp, şäheriň futbol meýdançasyna ýaýbanlandyrylan hereketler hasa ünse çekdi. Bu ýerde turgunlyň we höwesiň ýaşlyň gatnaşmagyna futbol boýunça ýollaşlyk duşu geçirildi. Muňa özi arkadagy şäheriniň sportyň futbol görnüşiniň ötürilmegine aýratyn ünsürlýändigine şaýatlyk edýär.
Bu bolsa, öz gezeginde himmelere ma'lum bolşýaly şäheriň ady bir arkadagy futbol toparynyň diňe bir Türkmenistanyň milli çempionatyna däl, eýsem halkary derejeli ýarşlarda da üstünlükli çykyş etmeginiň mühim şertini emele getirdi. Ayratin hukuk derejesine eýe bolan döwlet ähmiýetli täze döwrap şäheriň sport maksatly detgalaryna, sportyň dürli görnüşleri boýunça taliplen kimde turganyň gatnaşmagyna, görkezme çykyşlar gurally we ýollaşlyk duşuklar geçirildi. Guralan sport agdyrlyk şäherlerine himmeler agdyberlik bilen gatnaşdylar. Sport bilen meşgullanmagyň, dürli sport maşgyklaryny ýerine ýetirmeň adamyň saglygyny berkitýänligini, işçiligini ýokarlandyrýanlygy gurrunsyzdyr. Ýurdumyda bedenteri we sport bilen meşgullanýanlaryň sany barkartýar. Türkmenistanyň köpçüliklerini sport şäherlerini, şol sany velosipedli ýürüýüşler geçirmek babatda azaýyp däbiň başyny, gahrman arkadagymyň başlanýyny bellek geçmek gerek. Bu başlangyç watandaşlarymyň dowluglygyna münasip boldy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne şeýle köpçüliklerini bedenteri sport şäherleri, arkadagy gahrman terdarmy tarapyna münasip dowam etdirilýär. Şeýlelikde arkadagy şäheriniň sport maksatly detgalaryny geçirilen sportyň dürli görnüşleri boýunça görkezme çykyşlar, ilatyň saglygyny berkitmäge hemde sport sagdynlyk hereketlerini wagt etmäge ýardam berýän, azaýyp şähere urulyp, oňa gatnaşçylary sagdynlyk we azaýyp ruhwelentlik güýjüni peşkeş berdi. Halkara parakatçılık oynaşmak ýylyna paýtatymyzda bütün dünýä saglyk güni münasibetli bedenteri we sport baradaky döwlet komitetiniň bilim, saglyk goraş we derman senaty ministrlikleriniň, ýaşlar goramasynyň, merkezi geňeşiniň, jemgyýetçilik guramalarynyň, Aşgabat şäher häkimliginiň, ýokary gowy mekdepleriniň, Aşgabat şäheriniň bedenteri we sport baradaky baş müdüriniň, paýtatyň etrap häkimlikleriniň, Aşgabat şäheriniň hemde etrap ýaşlar guramalarynyň guramaklaryna ýaýlanýan şäherler, maslahatlar öýül boşly sport bayramçylygyna ügüşgün çaýdy. Köpçüliklerin sport şäherlerini geçirmegi, sagdyn durmuş ýöregösine eýilmegi öýül boşly görelli mekdebine gurulýar. Halkyň awadançylygy onuň durmuş derejesini iýdigidäli ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdyn, berk bedenli, aň paýhys taýdan üstün ýaş nesli kemal etdirmek baradaky alada Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugurdur. Belen şäher ýurdumyzda köpçüliklerin bedenteri hereketini, hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýöregösini kemal etdirmek boýunça şäherler milli taglime urly. Belen şäherli halkamyň saglygy we awadançylygy baradaky alada we köpçüliklerin bedenteri we sagaldyş we sport hereketini höwetlendirmek iýdigidäle durmuşa ýaşaýan döwlet syýasatynyň ele tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezidentimiz hemde gahrman arkadagymyz sagdyn durmuş ýöregösiniň tarapdary bolmak bilen bu wagtda geljegi nazarlaýan tutumly işlere bagdylgy berýärler. Munyň özi iýleşmede öýül boşly görülýär. Bu ýagdaý hemmeleri ilkinji nowatda bolsa ýaşlary bedenteri we hemde sport bilen iýdigidäle meşgullanmagy ruhlanýar. Ma'lum bolýaly belent maksatlaryň öňde goýulmagy bilen saglygy goraş we sport ulgamy Türkmenistanyň okuny ösüşe eýe boldy. Munyň özi saglyk döwlet maksatnamasyny hemde beýleke kabul edilen milli maksatnamalarda öz aýdyn beýany tapdy. Belenşäli sport ählimi parakatçylygy döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlygy pogtalanmagyň möhüm şert bolup durýar. Bir taraf Türkmenistan olimpik hereketiniň iň belent ymsanperwerlik ýöreglerine bir ygral bolmak bilen sport ulgamyny sebit we halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek uguruna çykyş edýär. Hemde bu ugurda anyk ädimler edýär. Türkmenistanyň ulgamda durmuşa ýaşaýan öňden görjülükli syýasaty anyk netijeler berýär. Ýurdumynyň ýyly halkara sport ýarışlaryny iýdigidäle geçirmäge uly mümkinçiligi bar. Saglyk we sport bir bete düşünjelerdir. Belenşäli sport büyük güç kuwatyň gözelligini sağlaşyň hemde täze belentliklere tarap amtylmagyň aýdyn beýanydyr. Bedenteri we sport bilen iýdigidäle meşgullanmak saglyga oňy täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okgunlygy we zähmet söýeligi terbiýelýär, dörejilik kuwatyny artdyrýar. Sport ýaşaýyş durmuşyň hyny hasy gowlandyrmagy adamyň arzularynyň hasyl bolmagyna hemde onuň saýlap bolan hünärine ulysynlykler gazanmagyna ýardam etmäge goýup bolar. Eğer kuwatda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak uly awraýa eýe bolýar. Dünýä meşhurnaky islerini halkara ýarışlaryň geçilmegi onuň ýokary derejesiniň üpşün edilişi bilen berk baglanyş kıllar. Şu nokta nazardan Türkmenistanyň baý tejribe toplanyny sportyň halkara guramalary dol ikrar edýärler. Bu ýagdaý ýurdumyzyň sport älemindäki awranyň ýokardan gorkadýar. Munyň özi ýurdumyzyň sport ulgamyny alyp barýan syýasatynyň üstünlükligine şaýatlyk edýär. Paýtatymyň medeniýet şäherçesinde de bütün dünýä saglyk güni münasibetli sport sagdynlyk şäherler ýaýlananlarly. Şäherçäniň sport meýdançasyna ýurdumyň medeniýet işgärleri we soňra dostlary sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanýarlar. Bu ýaşara Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleri hem muallimler hem işçiler gatnaşdylar.
Gadaklı profesör bay bolan köpçülüklerin bu içeri beni teňde ýagnanan aýdymdyr saatlaryny goşdy. Şäheratnyjylar sportuň durly görnüşlerle meşgullanýar. Sağlyk günüň bütün dünýä derejesinde bellenmegi sport bayram hükmünde halklaryň arasynda dostlygyň we özara düşünişmeň dawralanmagyny aňlady. Şoňa görä her kuwatda sport ulgamy gahrman arkadamyň saýatynda we arkadaly gahrman serdarymyň ýol başlygyny üstünlikli durmuşa ösürýän içeri we daşary fiýalatyň möhüm bölegi bolup durýar. Ma'lum ol şäher türkmen turgunlarynyň halkara ýarışlaryna gadanýan üstünlikleri we ýeňişleri bolsa, bu orada anyp barýan işleriň netijeli häsiýeti eýediginiň aýdyn tutamasydyr. Bularyň ählisi Halkara Olimpiya Komitetiniň we Aziya Olimpiya Geňeşiniň agdasy hemde dünýä derejeli sport döwleti hükümeti Türkmenistanyň agdaýynyň ýigrideli ýokurlanmagyna ýardam edýär. Sport häzirki zaman dünýäsinde ählimi parahatçylygyň berkidilmeginiň halklaryň we döwletleriň arasynda dostlyk hemde netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň pogtalandyrylmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Şunun bilen birlikde bütün dünýä saglyk güni münasibetli goralan köpçüliklerin sport şäherleri ösüp gelýän nesli watançylyk ruhuny terbiýelemekde hemde ýaşlaryň arasynda saglyk durmuş ýöreglerini wagt etmekde möhüm orny eýelýär.